Azatik radiyosunun xavarçıları ve çeşmeleri Levak pulayetinden xaj ziyaretine 44 rayetini iyiverlendiğini ve oların aglavasının önkü vizipeli ya da telekeçiler dünanıkladı. Bu yıl Levak pulayetinden 44 adamı Mekke ve Medine şehirlerine gitmek miyeser etdi deyip sevittak çeşmemiz Azatik radiyosunun xavarçısına verdi. Bu yıl xaca gitmek mümkünçlüğüne iyi bolan Levak liya şeycilerin aglavası merkezi Türkmen avatdan saylanıp alanı ve olanı hem aglavası tə təsirli adamlar ya da ön yok gur de adamlar galanları telekeçiler deyip azatlığın çeşmet aytdı. Onun maglumatlaryna döwlet howandarlygyny haçpardyny berja etmek üçin Türkmenistan 30 adam taýlanyp alnypdyr. Ilatynyň agla wazy musulmanlardan bolan dünýäwi Türkmenistanyň hökümeti haç her ýyl berk döwlet gödäwçiligi wagtynda gromalaşdyryar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň permanywlen bu ýyl 275 Türkmenistan haç ziyaretini verildi. Şeýle de ýurdun milli daşajyjy bolan türkmen howa ýollary agentligine ziyaretçilere Saudi Arabistany paşalygyny mut ekidip ekilmek tapşyryldy. Permana laýyklykda ziyaretçilerin yol çykdyjylary agentligiň öz ferişdeleriniň hasabyny maliýeleşdirilýär. Öňkü emeldarlar, täsirli adamlar we telekeçiler döwlet hasabyna haça gitmek mümkinçiliginden peýdalanýan mahaly Ala Türk radiosynyň habarçylary Haznowatyny öňden bäri garaşýan adamlaryň Pulsuzluk sebäpli has pardanyň bir jaý edip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Din ulamalary islamy has pardanyň gurbu çatýan adamlara pardaglan edilenini aýdýarlar. Azatlygyň çeşmeleri Türkmenistana has ziyaretiniň töwrüne kapara horlugyň dowam edýänini habar berýärler. Haja gidýän adamlar pul bar adamlar, olaryň arasynda täsirli adamlar, telekeçiler bar. Olorda hem işe para berip gitmek mümkinçiligi köp ýöne köý adam Türkmenawa şäher häkimligine barıp haja gitjekdi ise, inniki ýylsy hökman nobat ýeter diýip ýalan bilen ýyzyny gaýtaryp goýýar. ýerler diýip lebaply çeşme Azatlyk radiosynyň habarçytyna gurrun berdi. Türkmenabat häkimliginiň haç ziyaraty boýunça ýürüýte topar döredilip dur. Topar dalaşgärleriniň arasynyň Mekke we Medine şäherlerine ýerilmeli adamlary saýlaýar. Türkmenabat şäherini ýürüýte topar bar. Şol topardan geçip bilenler haça gidýärler. Bu topor her adama ýollanma bermeýär diýip çeşme mydaýtdy. 2019-njy ýylda Türkmenistanyň döwlet telewizioniýasy haça gitmäge isle bildirýän raýatlardan paralmak taýyp bunu tutdugy edilen birnäçe resmini görkezdi. Maglumaty görä resmiler dalaşkarlardan para alıp oluru hacı iyi verilmeli adamların sanığını koşan ikini. Azatlık radyosunun havarçıları yıllar boyu hacı diyaratının kurumuşluğunun tövrüğüne para peşkeş para da havar verip geliyar. Turkmenistan her yıl 161-180 tövrüğü rayiyatı devlet kubundarlığına hacı diyaratını veriyar. Bu yıl hacı verilen 275 adam 222. yıl aralığına Saudi Arabistan'ı paşalığına olurlar. Yurdun 275 adamları var resmi hacı kvotosu her vilayetin ve aşkı başakarının arasına denk derecede paylananına Her sevitten 44-46 töwreg adamy haç bolmak mümkinçiligi berilýär. Türkmen portalyny okudkom neçir aprel aýyna Saudi Arabistanyň beýil Türkmen sanany 2083 haç kwotasyny berenligini habar berdi. Saudi Arabistan her ýyl haç möhümüne her ýurda haç kwotasyny bölüp berýär. Paşalyk soňky 2 ýyl bäri dowam edýän pandemiýa zararly daşary ýurtlardan ziyara çykaw etmegi wagtlaryny togtudypdy. Hazardyk radiosynyň habarçysy bu ýyl Lewap vilayatynyň haça gitme hukuk adamlaryň arasynda orta ýaşly raýatlaryň we ýaşy 60 70 adamlaryň bardygyny habar berdi. Dövlet Televiziýasyna görkezilen wideo reportajdan çen tutulýan Türkmenistanyň hazdalaşgärleri köplenç uly ýaşly raýatlaryň arasynyň saýlanyp alýar. Türkmenistanyň täze prezident Serdar Berdimuhammedow ýadynyň Daşary ýurt döwletlerine münasyran ilkinji resmi dal taparyň çägini 1-nji, 2-nji Kerim Guly bilen Mekke we Medine şäherlerini ziyaret etdi.